Qolay 5 ýyllyk ölüm howply keseleriň sanawy kesgitlenildi. Şeýle keselleriň sanawyna ýürek damar, onkologiýa we endokrin şeýlede grip keselleri goşup bolar. Bu barada Russiýanyň Ilimler Akademiýasynyň akademigi epidemiolog Gennadiy Anishenko aýdýar. Hünärmen wagtyň geçmegi bilen gripiň görnüşleriniň ütgeýänligini bellidi. Emma ol ýokunç keselleriň arasyny öňdüligini saklap gelýär. Kesel soňlugy bilen ýürek ulgamynyň gaýry üzülmelerini getirip biler. Anishenkonyň aýtmagyna görä, soňky 20 ýylda ýokary ölüm howply keselleriň sanawy ütgemendir. Hatda koronavirus ýokunçy döwründe de grip az ziýan getirmendir. Täze ýokunçlaryň peýda bolmagy barada aýdanynda, häzir biz maýmul mamasy barada gurrun edýäris. Ol ýam adamlaryň arasyna ornaşdy. Birinji ornuny merge durýar diýip akademik nykdy. Lukman Alamyň sözlerine görä, geçen asyryň 60-njy ýyllaryna mergeniň 6-njy pandemiýasy başlanypdyr. Emma ol dünýäde henüzem tamamlanmady. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portalynyň galyň. Bize agzab bolmakdy hem unutma.